Pis tapar, pis tapar diýýärler. Karandaty bir-birine sataşdyrýar. Han birini yarımda alsana şun sesini eşdesin böyle ne kaptan. Ya da Mayka sen sesini eşitmen ok diýdik golýar. Ya yanımda bir gar daydalar olyar İngilizce bilýärmi? Beýdimi? Dostumdur ýene-de. Yatanom yatıranom bilýärmi? Yo, o Gogudan törleni var. Ay köpüsün yarawy. Oma beka. Pazya tolgunup bar, anlarsy uçap bar, kol çörüs-kösgüde durar. Guy sana da. Adam ýok alar ýaly. Men altana mene. Ahmet tipek dur men al. Yo sen bärde oturýarsyň atakda. Onu görler. Allah hawa. Özüm kader. Özüm kader. Görýän Mayka mene. Görýän, ya ses ýanlanma ýa şu wagt naushnikler edik kiňde.